İnternet aragatnaşygyny berk gödäwçilikde saklayan Türkmenistanyň ICQ Messenger'i petiklerini, bu barada Azatlyk radiosynyň Balkan we Mar vilayatlarynaky hem de Aşgabat şäherindäki habarçylary maglumat berýärler. Şol bir wagtda häkimetler raýatlaryň internet mümkinçiliklerini çäklendirmegi, şol sany VPN hyzmatlaryna garşy görüşmegi dowam etdirýärler. ICQ Messenger Günbatar Balkan vilayatyna 27 aprelden başlap eli yetersiz boldy. Yerli ýaşaýjylar bu goşundudan peýdalanmak üçin mundan beýlek VPN ulanmaly bolýarlar. Azatlyk radiosynyň Mar vilayatyna habarçysy 28 aprelde beren maglumatyny ICQ Messenger'iniň sebitde 2 gün bäri işlemeýändigini aýtdy. Bu Messenger Türkmenistana ulanjylary VPN-de yeterli bolan ören asan aragatnaşyk tüýsümleriniň biridir. Adamlar ýene-de Imo Messenger bilen oňşuk etmeli boldylar. Bu Messenger öňküsýaly VPN-siz işleýär. Diýip Mary şäheriniň bir ýaşaýjy Azatlyk radiosynyň habarçysy bilen gurrundaşlykda aýtdy. Türkmen häkimetleri ýylatyň internet yeterligini berk gödäwçilikde saklaýarlar. Türkmenbaşy şäherinde soňky bir hepdäniň dowamında öý interneti arkaly VPN indirendikleri anyklanan 50den gowrak müşteriniň öý interneti kesildi. Diýip ýagdaýdan habarly Çeşme Azatlyk radiosynyň habarçysyna gurrun berdi. Türkmenistan internet ulanjylary soňky wagtlarda ýylaty petiksiz yeterli bolan ICQ Messenger'iniň adamlaryň arasyna internet petigini böwütmek bilen bagly maglumatlary paýlaşmakda peýdaly bolanlygyny, ýöne bu mümkinçilikleriň hem inni giderlerini aýdýarlar. Soňky günlerde ICQ Messenger arkaly VPN sewdasy güýçlenipdi. Diýip Balkanly bir ýaşaýjy Azatlyk radiosynyň habarçysyna gurrun berdi. Azatlygyň Balkan vilayatyna habarçysy ICQ Messenger bilen bir hatarda Siphon, Dark Tunnel VPN, TLS Tunnel VPN, HTTP Custom VPN, HTTP Injector VPN ýaly VPN ulgamlarynyň hem işlemegi betedenligini habar berýär. ICQ Messenger merkezden dolu petikleni diýip Azatlyk radiosynyň Çeşme aýdýar. Mar vilayatyna habarçymyz bilen gurrundaş bolan bir näçe ulanjy ICQ Messenger'iniň özleriniň beýle kamatlyklary bilen bir hatarda sewda işlerini mahabatlandyrmaga da ýardam berendigini aýdýarlar. ICQ Messenger'i soňky döwürlerde adamlaryň hususan da ýaşlaryň iň köp ulanýan goşundularynyň birine öwrilipdi. Adamlar bu ulgamyň üstü bilen sewda satyk bilen hem meşgullanýardy. Adamlar özara pikir alşýardylar. Tanış adamlar bilen özlerini gyzyklandyrýan temalar boýunça gurrundaşlykları geçirýärdiler. ICQ adamlar üçin mahabat mümkinçiliklerini hödürleýärdi. Gyzykly kitaplar barada ýa-da durmuşda bolan wakalar barada gurrunlar gozgalýardy. Diýip bir marly ulanjy Azatlyk radiosynyň habarçysyna gurrun berdi. Bu aralykda bu makale efir üçin taýýarlanýan makale Azatlyk radiosynyň Aşgabat şäherindäki habarçysy ICQ Messenger'iniň Aşgabatda 28 aprelde takminan günüň ikinji ýarymyna işlemegi betedenligini habar berdi. Liwap vilayatynyň Gara ýol gurulşy edarasynda barlyglar geçirilýär. Prokuraturaryň işgärleri kerhananyň alyp barýan işlerini barlaýarlar. Şol sanda maliýe hasaplaşyklaryna üns berýärler. Azatlyň Liwapdaky habarçylary we çeşmeleri ýagdaýyň jekmejeklikleri barada maglumat berdiler. Şu günler ýol gurulşy kerhanalarynda prokuratura tarapyndan geçirilýän barlyglar edaranyň soňky 5 ýylyň dowamında alyp barýan işlerine degişli diýip yerli habarçylar aýdýarlar. Prokuraturaның barlığı zähmet aýlyk haklaryny, bugalteriýany we Liwap vilayatynyň owa etraplaryndaky Türkmenabad şäherindäki soňky 5 ýylyň dowamında nire, haçan we näçe kilometr asfalt ýazylandygyny derňeýär. Diýip habarçymyz 28 aprelde gurrun berdi. Onuň sözlerine görä Liwap vilayatynyň Gara ýol idarasy bilen ençime yerli kärhana bagly bolup, onuň balansynda Derger şäherçisindäki asfalt öndürýän uly zawod hem bar. Gündoğur vilayatynyň ýol gurulşyny alyp barýan kärhananyň işiniň deriňine degişli resmi maglumat alyp bolmady. Azatlyk radiosyna yerli resmilerden telefon arkaly maglumat almak başartmady. Barlykda ýagdaýdan habarly çeşmeleriň anonim görnüşde beren maglumatlaryna görä, prokuraturanyň geçirýän barlyklarynyň dowamında Türkmenabad şäherinde täzeden gurulanlyk aýdylýan käbir köçeleri ummasyz möçberde pul ýazylypdyr. Emma iş ýüzünde ýollar gurulman, eýtemdiňe käbir yerleri bölekleýin awatlanypdyr. Käbir köçeleri täzeden dol asfalt goýuldy diýip ummasyz döwlet pulu harçlanypdyr. Hakykatda bolsa bu köçeleri asfalt düşelmän, diňe çukurlary we gopun ýerleri asfalt bilen tekillenipdir. Diýip Çeşme aýtdy. Azatlyk bilen anonim gurulşan ýol gurulşy goýunça yerli hünärmeniň söýlerine görä Derger şäherçesinde ýerleşýän asfalt zawodunda öndürilen serişdeleriň sewdasyna hem degişli käbir biýdüzgünçilikleriň üstü açylypdyr. Kärhanada 200 ton asfalt işlenip çykarylýan bolsa, günlük 200 tonudan deň ýarmy, ýagny 100 tonna asfalt garawazar arkaly satylýar. Ol satylan asfalta giden çiğ malyň pulunu çykarmak maksady bilen Türkmenabad şäherindäki zaýlanan ýollary bejermegiň deregine Garawazarda satylan asfaltyň möçberini
şäherdäki bir etrapçanyň ýoluny täzeledik diýip döwletden pul çekilýär ekeni. Dip Çeşme anonimlik şerti bilen gurrun berdi. Lewapdaky habarçylar vilayetde bir maz awtologynyň ýagny 12 ton asfaltyň bahatynyň 3000 manada barabardygyny aýdýarlar. Şeýle habarçylara görä barlykçylar işärleriň zähmet hakyna degişli biýdüzgünçülükleri anyklap turguzatanda işärlere kagyd ýüzünde görkezdilen aýlyklardan iş ýüzünde az zähmet hakyny ýazmak ýa-da işden çykan adamlaryň adyna hak ýazmak ýaly ýagdaýlaryň üst açylypdyr. Edaranyň işgärleriniň aýlygynyň möçberi 2400 manat bolmaly bolsa, işgärlere 1800 manat ellerine berilipdir. Şeýle-de edaranyň hasabynda esli wagt bäri işden çykarylan bir näçe işgäriň adyna zähmet haky ýazylyp gelipdir. Dip habarçymyda aýdýar. Prokuratura barlyklarynyň geçirilýändigi we onuň netijeleri barada resmi maglumat berilmedi. Şeýle-de bolsa habarçylar käbir netijelerini şu günler şäherde göze ilýänligini belleýärler. Türkmenabad şäherindäki köçeleriň asfalt ýollaryndaky çukurlara we zaýylanan ýerlere uly maz awtologunda asfalt daşap zyňyp çykdylar. Ýöne şol zyňylan asfalty tekizlemediler. Şol dökülen asfalty geçip barýan awtologlar tekerleri bilen basyp tekizläp geçdiler. Dip habarçymyda aýtdy. Türkmen hökümeti guruluşyk buğdagyna ýyllar boýy $10 milliard dollar mukdarda pul sarp edýär. Döwletiň hasabyna ençime ýyllap milliardlarça dollar gara ýol guruluşyna hem çykaryldy. Emma ýurdun köp ýerlerinde ýollaryň ýagdaýy erbetligine galýar. Welaýetlerde we köplenç owa ýerlerinde ýollaryň yaramazlygy wagtal awtolog helakçyliklerine de sebäp bolýar. Mari vilayetinde büdjet işgärlerinde nowatdaky gezek pul ýygnalýar. Bu gezek edara kärhanalardaky baýdaklary täzelemäge gönükdirilen pul toplamak çäresiniň dowamında işgärleriň her biri 75 manat tawşyrmaga borçlandyryldy. İşgärler pul toplanmagyndan juda nägile. Olar toplanýan pullary biýalaç berýärler. Köp işgär iş ýerini taşlamak isleýändigini, ýöne başga ýerde iş bolman soň mejburi ýagdaýda işleýändigini aýdýar diýip Adatlyk radiosynyň Sebitdäki habarçysy 28 aprelde aýtdy. Bellesek Türkmenistanyň edara kärhanalarynda prezidentiň portretleri, döwlet baýdagy we beýleki nişanlary ýylyň dowamında bir ýa-da iki gezek täzelenýär. Bu çäre büdjet işgärleriniň, talipleriň we okuwçylaryň hasabyna amal edilýär. Büdjet işgärleriniň ençemesiniň aýtmagyna görä, aýlyklaryň pesligi we her aý durly maksatlar üçin ýygyderli pul toplanýandygy zerarly, olaryň ellerinde galýan zähmet haklary aýlyk çykdagylaryň ýarsyna hem ýetmeýär. Her ay ýyjek azyk önümlerimizi kardan alyp ýaşaýarys, ýagny her büdjet işgäriniň ýazga harit alýan dükany bar. Her ay zähmet haklarymyzy alanymyzda dükany ýere bilen hasaplaşýarys, ýazga harit alyp günümizi görýäris. Dip marly bir büdjet işgäri anonimlik şertinde aýtdy. Türkmenistanda iň pes aýlyk haky 2023-nji ýylyň 1-nji ýanwarynda 1160 manat möçöründe bellenildi. Maglumat üçin aýdylsa, ýurtda mektep molimleriniň zähmet haklary 2000-4000 manat, edara kärhanalaryň garawullarynyň aýlyklary 1300-1800 manat aralygynda üýtgeýär. Ýöne ýurtda büdjet işgärlerinden toplanýan puluň möçöri her aýda yüzlerce manada barabar bolýar. Marly bilim işgärleriniň ençemesi özlerinden diňe aprel aýynyň dowamında toplanan puluň möçöriniň 200 manada ýetendigini aýdýar. Ýygnalýan puluň möçöri ýyl gitdigi çartýar, kelläňe gelmejek zatlar üçin de pul ýygnalýar. Meselem mektebe gelýän barlykçylar üçin de pul toplanýar. Olar mekdepdäki kemçilikleri ýüze çykarmagyň deregine pul alyp gidýärler. Türkmenistanda indi korrupsiýa çaçan amal edilýär. Öň edary ýolbaşçylary pul toplaýanlygyny gizlejek bolýardylar, indi arkaýyn hereket edýärler. Dip marly bilim işgäri anonimlik şertinde aýtdy. Mejburi pul toplamak işlerini açaçan boyun almayan Türkmen häkimetleri kärhanalary abatlamak, palta ýygmak, şuundur we yer alma ýygnamak, ýüpek gurçugyna ýygyk etmek, bag ekmek çäreleri ýaly işler üçin ýylyň dowamında onlarça gezek pul toplaýarlar. Ýylyň dowamında toplanýan puluň möçöri käte 3-4 000 manada çendi ýetýär. Soňky bir aýyň dowamında Adatlyň dürli sebitlerdäki habarçylary büdjet işgärlerinden ýüpek gurçugyna ýygyk etmek işler üçün 300 manat, prezidentiň merhum enesiniň hatirasyna berilýän sadakalar üçün 40 manat, velosiped we sport egneşikleri üçün 100-150 manat pul toplanýandy barada maglumat berdiler. Galyberse-de nowatdaky pul toplamak çäresi ýurtda raýatlaryň zähmet haklarynyň, pensiýalarynyň we döwlet kömek pullarynyň gijikdirilmeginiň soňky bir aýyň dowamında ýygjamlaşan wagtyna gabat gelýär. Şu hepdäniň başynda Balkan vilayetinde habarçylarymyz Sebitde döwlete değişli kärhanalaryň şol sanda transport, söwda, deňiz we harby edaralaryň işgärlerine fevral aýyndan bäri zähmet haklarynyň berilmeýändigine habar berdi.